Bugün paytahtymyz Aşgabatda Ýylyz mehmanhanasyna Merkezi Aziýada raýasyzlygyň soňuna çykmak boýunça ministrler derejesindäki sebitleýin maslahaty geçirildi. Oňa gatnaşmak üçin Birleşen Milletler Guramasynyň bofonlaryň işi boýunça ýokary komissarynyň kömekçisi Aşgabatda geldi. Atabatan media toparynyň hem gatnaşan sebitleýin maslahatyna Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Aman Muhammed Sazakow Birleşen Milletler Guramasynyň bofonlaryň işi boýunça ýokary komissarynyň kömekçisi Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornmasary Mehribe Haşimowa, Özbegistanyň adalet ministri, Gazagystanyň prezidentiniň ýanyna adam hukuklary boýunça komissiýasynyň sekretary, Kyrgyzstanyň ombudsmanynyň ornmasary, Täjikistanyň daşary işler ministriniň birinji ornmasary, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemişelik wekili Dmitri Shlapachenko we guramalaryň degişli düzümleriniň wekilleri gatnaşdy. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň möhüm konwensiýalaryna we resmi namalaryna goşulyp, öz üstüne alan borçnamalarynyň ýerine ýetirilmegini iýbiderli eýerleýändigini belläp geçdi. Şeýle hem Türkmenistanda raýasyzlygyň soňuna çykmak boýunça 2019-2024 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň kabul edilmegi möhümdigi bellenip geçildi. Birleşen Milletler Guramasynyň bofonlaryň işi boýunça ýokary komissarynyň kömekçisi raýasyzlygyň soňuna çykmak boýunça Ibilong adly kampaniýanyň üstünlikli tamamlanandygyny belläp, Türkmenistanyň bu ugurdaky gazanyň üstünliklerine ýokary baha berdi. Şeýle hem maslahatda raýasyzlygyň soňuna çykmak babatda Merkezi Aziýada soňky ýyllarda gazanyň üstünlikleri bellenip geçildi. 2014 ýylda kabul edilen raýasyzlygyň soňuna çykmak babatda Ibilong kampaniýanyň üstünlikli tamamlanyp, bu 10 ýyllyk döwürde Merkezi Aziýada hususan Türkmenistanda görnekli üstünlikleriň gazanylandygy beýan edildi. Sebitleýin maslahatyň çäklerini 10 ýyllyk Ibilong kampaniýasy boýunça Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň gazanyň üstünlikleri video ýazgylary esasynda görkezildi. Mälim bolýarly Türkmenistan 2011-nji ýylda 1954-nji ýylda kabul edilen apatridleriň derejesi boýunça konwensiýasy 2012-nji ýylda bolsa 1961-nji ýylda kabul edilen raýasyzlygy azaltmak boýunça konwensiýasy goşuldy. Türkmenistan döwletimiz raýasyzlygyň soňuna çykmak boýunça ulu üstünlikler gazanyp 2005-nji ýyldan bäri 32 000-den gowrak raýasyzlygy bolmadyk adamlar Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi.